Şul adamyň adyny 50-100 ýyl ýalyr. Jurnalist, ýazyjy hem jemgyýetçilikde adalan professor we 1986-njy ýylda Nobel bayragyna munasip bolan adam şu. Özüm çağalykdan Oswiecim we Buchenwald konslagerlerden geçen ähli maşgaratyny ýitip şotaýdy. Şu walşylyklardan geçen zaman şol adam şey diýerdi. Hiç ýürimizde de biz bilen 20 ýyldan, 10 ýyldan, 5 ýyldan, 1 ýyldan umulmany ertir, näme boljagyny çaklap bilmek berilen däldir. İçimizden özümizden näçe alamy islemizde de aýşul atlar başga ýerlerden bolar bolýan ýöne edil biziň başymyzdan asawlar how diýip özüni gowunup gelen bilen sowulmaýan eken. Hiç ýerimizden sowulmaz. Ýeri içini çygan bolsa bolmaly hukman bolar. Belki de şoň üçin esasy edilmeli zatlar men seni söýärni. Wagtyny aýdyp betişmek. Rehimçilik bilen kanada öwrenmek. Söýgüňizi häzir aýtmak, soňra çekmen. Sebäbi bilip koyun. Söýgüniň garşydaşy ýigrenç däl, biperwalykdyr. Gözelligiň garşydaşy ilhinçlik däl, biperwalykdyr. İmanyň garşydaşy kafir däl, biperwalykdyr. Durmuşyň garşydaşy ölüm däldir. Ýaşaýşy da ölümi de bolan biperwalykdyr. Adam insany hakykatdan ölmenke biperwalykdan has ýürülýän eken. Biperway bolmaň ýyllaşlar. Mankurtlugyňyzdan inne açylyňa. Siziň öz şagalaňyzy gyrwatylara bu haramlar. Şonu göreňiz okmy? Gözüňiz gapyldymy? Iň bolmany özüňize bir kömek etjek bolup synan şuňa adamlar. Näme bolupdyr size bu derejaga ýetirýärler? Türkmenler her galanaşyň gaýratyňyz galmadymy? Ya açlykdan ýa ar namysyňdan bazyra satlyga çykardyňyzmy? Bu taýaň uzy ýyry iştiňem her biriňiziň başyna ýetjegine aklyňyz entägem çatanokmy? Siziň nesliňize de ýeter. Eýämem ýetdi. Ýöne siziňem wagtyňyz gelenine el uzatmaga howsar tapmarsyňyz. Hiç ýüreňiz. Sebäbi hiç bolar. Milletiň ýawan haýwan kimin biperway galansyň. Haman sag bolun, ýyllaşlar.